Adam ölýä. Şeýdip ýapylýa perde. Ölen däl, diriler galýalar derde. Ýöne ölen adam ölerine çen tanyşýa dünýäniň geçmişi bilen. Gije-gündiz kitaplara bolup ýar, geçmiş bilen taryh bilen ýaşaýa. Gomer bilen ýaşaýa, Baýron bilen ýaşaýa. Pyragy, Lenin bilen, bary bilen ýaşaýa. Bulam az deý, ol oturýa oýlanyp, soňra gelejege çykýa aýlanyp. Ençe ýyldyzlaryň dünýesini açýa, soň ol ýyldyz bolup süýnýä-de, geçýä. Adam ölýä. Şeýdip ýapylýa perde. Adam az ýaşaýar, kän ýaşan ýerde.